Türkmenistanyň Daşary Ykdysady bankynyň öz çykaran plastik kartlaryndan daşary ýurtlarda çekilýän puluň möçberini girizýän çäklendirmeleri, şeýle-de ýurdun ilatynyň ýurdun daşyna pul bermek boýunça çekýän kynçylyklary daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlarynda okaýan türkmen ýaşlarynyň maddi ýagdaýyny hasam agyrlaşdyrdy. Olaryň en çemesini aç goýdy. Bu arada azatlyga ýüzlenýän türkmenistanlylar aýdýarlar. Men türkmenistanly student bu ýere okamak we ýokary bilimli bolmak üçin geldim. Emma men bu ýerde ýokary bilimli bolmaýaryn, men açlykdan ölmezlik üçin gije gündüz işleýärin diýip hatyň awtory Orsetde okaýanlygyny gürrüň berýär. Ol öz hatynda Türkmenistanyň häkimetlerine ýüzlenýär. Men Daşary Ykdysady bankyň işgärlerine we ýol başçylaryna ýüzlenýärin. Siz etçeňizi edýärsiňiz, ketgitlen çäklendirmäňizi her aýda kemeldýärsiňiz. Başga ýurtlarda viza kartynyň eýeti ony özi dolandyrýar, bärde bolsa siz dolandyrýarsyňyz. Ýürügiç siz jogap bermeli, emma haçan jaň etseň siz jogap bermeýärsiňiz. Näme üçin jaňlara jogap bereňiz ok diýip dinleýijimiz öz hatynda ýazýar. Türkmenistanda milli puly daşary ýurt valyutasyna geçirmek we ondan ýurdun daşynda peýdalanmak üçin ýeketek mümkinçiligi döwlet banklary puly plastik kartlaryna geçirmek arkaly öpçüne diýerler, emma soňky ýylyň dowamında Türkmenistanyň Daşary Ykdysady banky öz müşterileriniň hasaplaryndan puluň nagtlaşdyrylmagyna we nagt bolmadyk görnüşde töleg etmegine üýtgetmek erdi. Müşterilerine öňünden duýduruş vermezden puluň möçberini ençimegedek çürtkesik adaltdy. Soňky aýlarda viza kartyndan nagtlaşdyryp bolýan puluň aýlyk möçberi $160 geçmeýärdi. Puly nagtlaşdyrmak üçin Türkmen bankynyň alýan tutumy 25% barabar. Emma bu şertler Türkmenistanyň Daşary Ykdysady bankynyň resmi web-saytynda görkezilmeýär. Saytda puly nagtlaşdyrmak operasiýasy üçin göz öňünde tutulan komissiýanyň 3% barabardygy aýdylýar. Emma bu maglumatyň haçan täzelenendigi belli däl. Şu günler Täjikistanda bilim alýan türkmenistanlylar hem pulsuz kösenýärler. Dinleýijilerimizden gelen hatlaryň ýene birinde häzirki wagtda bank kartyndan aýda $80 köp pul alyp bolmaýanlygy aýdylýar. Bu pula daşary ýurtlarda ýaşap bolmaýar diýip dinleýijimiz belliyär. Türkmen banklarynyň öz müşterilerine daşary ýurtlarda pul çekmek üçin ruhsat beren möçberiniň $80 çenli aşakladylandygyny azatlyga ýüz tutan ýene bir student gürrüň berdi. Türkmenistanyň Täjikistanda okaýan studentleri we daşary ýurtda okaýan studentleri viza kartlardan pul alyp bilmeýärler. Hemmesi aç. Kartdan diňe aýda $80 alyp bilýärler. Üstesine Türkmenistana gidip gelmek üçin ýollar ýapyk geçirmeýärler. Nädip studentler öýlerine gitmeli, nädip gelmeli, hiç oýlanmaýarlar. Näme etjekdiklerini bilmeýärler. Viza kartlarda pul bar, emma alyp bilmeýärler. Türkmenistan limit goýupdyr. Türkmenler aç. Bir nan almak üçin pullary ýok. Atynesi gymmat bahadan dolar alyp iýerip bilmeýärler. Studentler barada hiç kim pikirlenmeýär diýip dinleýijimiz aýdýar. Ýene bir okuwcudan gelen hatda daşary ýurtlarda pulsuz galan türkmenistanly studentleriň agyr işte işlemeli bolýanlygyny we köplenç özlerini haksyz duýýanlygyny gürrüň berdi. Siziň derdiňizden biz studentler kemsenýäris, köçelerde işleýäris, naharhanalary hem bizi isleksiz alýarlar. Sebäbi biz daşary ýurtly, biz şeýle bir agyr işlerde işleýäris. Siz göz öňüne getirip bilmersiňiz. Siziň hem çağalaryňyz bardyr, biziň hem enatalarymyz, olar alady edýär. Kim bizi gorar diýip Azatlyk radiosyna ýüzlenen studentleriň biri aýdýar. Azatlyk radiosy öz okuwçylarynyň we söhbetdeşleriniň howpsuzlygyny berza etmek maksady bilen olaryň adyny efirde tutmakdan saklanýar.